Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşyr baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Şun hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň ýene bir möhüm detgatynyň Ahal ulaýatynyň Göktepe tarabynyň adgan dowasynda 200 orunlyk täze ýokunç keseller hasahanatynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Mehriban arkadağımızın ak patatı bilen Ahal vilayetynyň Göktepe tarabynyň Azgant owasyna açylyp ulanmaga berilýän 200 orunlyk täze ýokunç keselleri hasahanasy baqy bir taraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk senesine gawatlanyp ulanmaga berilýän durmuş maksatly möhüm desgalaryň üstüne getirdi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň halkymyzyň saglyk barada galydasynyň hemde häzirki wagtda ýokunç keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen bu keselleri anyklamaga hemde öz wagtyna işin bejermäge berilýän ägirt uly ünsüniň aýdyň suwutnamasydyr. Bugünkü şanly waka hormatly prezidentimiziň başçylygyna döwletimiz tarapyndan halkymyzyň saglygyny goramaga berilýän ünsüň aýdyň suwutnamasydyr. Halkymyzyň bagtyarlygy hemde awadançylygy döwlet siýasatynyň ileri turýan ogurlarynyň biri bolup durýar. Munyň şeýledigine ýurdumyzyň dürli künjeklerini peýda bolan hemde meşhur daşary ýurt kampaniýalarynyň iň öňdewarjy enjamlaryny öpçünedilen iň häzirki zaman lukmançylyk merkezlerim doly şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiz ýokunç keselleri hasahanasy bilen tanışlygyny onuň reanimasiýa bölümünden başlady. Salam Mehriban prezidentimiz. Ahal vilayet ýokunç keseller hassahanasynyň reanimasiýa bölümine hoş geldiňiz. Men bu bölümüň lukmany Oğullar Jumakuleýewa. Mehriban arkadaşymyz, siziň döwlet adam çyndyr diýen şygaryňyzyň durmuşa ornaşdyrylýandygyna türkmen halky her onuň şaýady bolýar. Bugün warsa siziň tagallaňyz bilen halkara ülüňelerine laýyk gelýän bu ajaýyp hassahanyň açylyp ulanmaga berilmegi biz saglyk goraýyş işgärleriniň buýsanjyny hat dartdyrdy. Mehriban prezidentimiz sizi reanimasiýa taw bilen tanışdyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen sizden haýyş edýär. Lukmanyň gurrun bermegine göre gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini bermäge niýetlenilen bir bölüm Germaniýanyň, Şwetsiýanyň iň kämil häzirki zaman enjamlary bilen doly üpçünedilenler. Agyr ýagdaýly hassalary bejerilýän reanimasiýa bölüminde her bir näse üçin emeli respirator, monitor, kislorod we vakuum ulgamy gözüňde tutulanlar.
Hormat prezidentimiz halkymyzyň saglygyny goramak, aýratynda dürli ýokanç kesellerin öňüni almak hemde olary wagtyna bejermek bilen baglanyşykly meselelerin döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýanyny belledi. Şunlukda ýurdumyzyň saglyk goraşlygymynyň ähli düzümleriniň berkidilmegi, lukmanlaryň hüner derejesiniň ýokarlandyrylmagy we kämil lukmançylyk hyzmatlarynyň ýoly goýulmagy bilen baglanyşykly meseleler döwlet siýasatynyň ilertdirýän ugurlarynyň biri bolup durýar. Lukman bölümde döredilen mümkinçilikleriň iň ýokary halkara öňlerine dolu alaýyk gelýänini, bu ýerde oturdulan enjamlaryň dünýäde deň taýynyň ýokdugyny aýdyp, netijeli lukmançylyk hyzmatlaryny ýola goýmak ugruna döredilen şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Hemde halkymyzyň saglygyny goramak ýaly asylly işe ähli tagallasy, okuýup başaranyny gaýgyrman işlejekdigine hastahananyň ähli lukmanlarynyň adydan ynanyrdy. Hormatly prezidentimiz Lukmana halkyň saglygyny goramak ýaly asylly işde üstünlikleri arzu etdi. Hemde saglyk goraşlygymynyň ähli işgärleriniň durmuş ýaşy şertlerini mundan meýlekde gowlandyrmak meselelerine döwletimiz tarapyndan uly üns berilejekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiziň gönden-göne başdanlygyna işinip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durumça geçirmegi ýurdumyzyň saglyk goraşyny hil taýdan täze derejä çykarmaga mümkinçilik berdi. Ulgamyň düzümlerini kämilleşdirmek we döwrewaplaşdyrmak, ýöňde barjy innovasiýa tehnologiýalaryny işiň ornaşdyrmak, ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagy, keteleriň ýerki döwürde öňüni almak hemde anyklamak bu urda alınıp barlayan giňerimli işleriň esasy ugurlary hökümine ketgitlenildi. Soňra döwlet başdanymyz hastahananyň operasiýalar geçirmek üçin niýetlenilen otagyna bardy. Salam hormatly prezidentimiz, operasiýa geçirilýän otagına hoş geldiňiz. Men bu otagyň Lukmany Batyr Berdowlejim. Hormatly prezidentimiz, operasiýa geçirilýän otagyň işi bilen tanışdyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, operasiýa geçirilýän otagda ýokanç keselin näsalarda gaýry goýulmasyz operasiýa geçirmek üçin ähli şertler döredilendir. Gahrman prezidentimiz, bu synýan enjamyz ýurdumyzda ilkinji gedek getirilen Gating of Flowsy ýadro tehnologiýasy bolup, emelde maş enjamynyň derwurlygyny azaldýar. Lukmanyň birleşýäli hastahananyň operasiýa otagy dünýäniň öňde barjy öňüm öňdürjüleriniň iň häzirki zaman döwrewap enjamlaryny üpsün edildi. Olaryň kömegi arkaly iň çylşyrynda hadaplanýan operasiýalary ýokary derejede ýerine getirmek mümkinçiligi bar. Lukman hastahananyň ähli otaglarynyň şol sanyna operasiýa otagynyň taglyk goraşlygymynyň ýokary halkara derejelerine enjamlaşdyrylanyny, bu ýerde taglyk goraşyň ýokary hilli hyzmatlarynyň ýoly goýulmagy ugruna berүү mümkinçilikleriň döredilenligi üçin döwlet başdanymyza alkyş sözlerini aýtdy. Milli liderimiz tarapyndan Türkmenistany durumçy ykdysat taýdan ösdürmegiň strategiýasy döwletimiziň dünýäniň ykdysat taýdan ösen hemde ilatyň awadançyk derejesiniň ýokary görkezlerini özüne jemleýän kuwatly ýurtlaryň gataryna munasyp orna ýelemegine gönükdirilendir. Milli taglyk goraşlygymy şunu ýurdumyzyň baş baýlygy, halkymyzyň saglygyny goramagy ýardam berýän binýatlyň ulgam hökümine ketgitlenildi. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýokanç we ýokançdär ketelleriň öňüni almak, ketellere garşy jemgyçilik durnuklygy hemde ilatyň dürli ketellere netijeli garşy durmaga okuýplygyny ýokalandyrmak boýunça giň möçerli toplumlaryň işleri ýaýbanlandyryldy. Mehriban arkadagymyz halkymyzyň saglygynyň goragyny durýan lukmanlaryň iş şertlerini gowlandyrmak, milli saglyk goraşlygymyny dünýäniň ösen derejesine çykarmak meseleläriniň aýratyn ähmiýetligini belläp, bu urda amala aşylan özgertmeleriň ýygyderli dowam etjekdigini aýtdy. Hemde Lukmana alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýokanç ketelleri hasahanasynyň barlakhany bölüminiň enjamlaşdyryşı bilen tanışdy. Bölüm kliniki, biokimiki, bakteriologiya, molekulyar genetika, immunologiya otaglaryny baratdyr. Olarda ähli taraplaryny seljermeleri geçirmek üçin mümkinçilikler döredilenler. Lukmanyň birleşýäli barlakhany otaglarynyň enjamlaşdyryşy, onda oturdulan enjamlaryň bir ugur boýunça ýokary dünýä ölçeglerine laýyk gelmegi, bu ýerde ketelleri takyk anyklamaga we degişli netijeler çykarmaga mümkinçilik berýär. Barlakhany otaglaryny işleýän lukmanlar onnaky enjamlara ýokary derejede erkedip bilmekleri üçin ýürüýte okuwlar geçdiler. Bu ýerde ketelleri anyklamak we olary bejermegiň anyk ugurlaryny keskitlemek işleri häzirki zaman täsir tehnologiýalarynyň we sanly ulgamyň kömegi arkaly amala aşyrylýar. Munyň özi bu ýerde oturdulan enjamlaryň iň ýokary dünýä ölçeglerine kybap gelýänini eşgär edýär.
Döwrewap derejede injamlaşdyrylan şunun ýaly barlyk hanalyň we ketelleri anyklaýyş maslahat beriş merkezleriniň ýurdumyzyň ähli vilayetlerine hereket edýändigini bellemeli. Munyň özi halkymyzyň saglygyny berkitmekde, jemgyýetimizde tagdan durmuş ýölgeleriniň bir karar bolmagyna aýratyn ähmetlidir. Ýurdumyzyň ähli sebeplerine häzirki zaman ketelleri anyklaýyş we maslahat beriş merkezleriniň hereket etmegi, olaryň iň häzirki zaman enjamlaryny üpçedilmegi, häzirki wagtda dünýäde emeli gelen çylşyrly ýagdaýlary nazara alanyňda hassa ähmetlidir. Şunun bilen baglykda Lukman barlykhanyda ornaşdyrylan dünýä belli enjamlaryň tiz wagtda viruslary ketgitlemegi hemde keteli dogry anyklamagy we zerur bolan bejergeni geçirmegi mümkinçilik berýänini belledi. Buların kemmeti dünyada dören täze görnüşli koronavirusun pandemiýasy ýararly emeli gelen çylşyrly ýagdaýy nazara almak bilen tutuş adamlarda uly howp salýan täze ýokanjyň ýurdumyzda ýaýramagynyň öňüne almak boýunça çäreleriň görülmegine uly ähmet berilýändigini tasdiklaýar. Ýurdumyzyň saglyk goraýşylgyna ketelleri ýüze çykarmak, olary takyk anyklamak we bejerşiň dürs ogurlaryny kesgitlemek meselelerine möhüm üns berilýär. Şu noktaý nazardan saglyk goraýşylgyna barlakhany bölümlerine we ketelleri anyklaýyş merkezlerine aýratyn orun degişidir. Lukman netijeli işlemek uğruna döredilen mümkinçilikler we ýokary derejede enjamlaşdyrylan hastahananyň gurulanyny üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdy. Bir de şeyle Döwrewap enjamlar bilen ornaşdyrylan barlakhanada işlemege döredip beren mümkinçiliklerimiz üçin size sağ bolsun aýtmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormatna haýyş edýär. Arkada prezidentimiz sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Iyi ýurt bähmetli işleriňiz elmi dama rowaşyklara beslensin. Arkada prezidentimiz. Döwlet başçylygymyz bu ýerde işleýän lukmanlara üstünlikleri arzu edip, olaryň özleriniň bilim maşarlyklaryny ýygyderle artdyrajakdyklaryna we öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna ähli zerur tagallalaryny etjekdiklerine anan bildirdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly häzirki zaman türkmen jemgyýetinde tagdan durmuş ýergelerini kemale getirmek, tagdan iýmitlenmek hemde köpçülikden beden terbiýe sagaldyş hereketini giňden wagt etmek, ziýanly elniklere garşy işen görüşmek boýunça geçirilýän çäreler döwlet adam çynlerden çygarda anyk beýan edilen esas goýjy wezipeleriň amala aşyrylmagyna gönükdirilenler. Yergelen aýtsak, ýokunç keteller hastaxanasynyň täze 3 gatly binalar toplamyna 7 respirator we angina ketellerini, ýokunç içkeçme ketellerini, virus hepatitini, ýokary demarş agdalarynyň ýokunç ketelleri, howa damjy ýoly bilen geçýän aýratyn howply ýokunç ketelleri, anyklanmadyk we beýleki ýokunç ketelleri bejermek üçin ähli zerur şertler döredilenler. Halkara öňlerine laýyklykda bina edilen we injamlaşdyrylan hastahana bir wagtda 200 näsagy, ullary we çağalary bejermek üçin kabul edip biler. Bölümleriň kemmetem iň häzirki zaman innovasiýa lukmançylyk we teňki enjamlar şeýlekem Germaniýada, Şwetsiýada, Italiýada, Fransiýada, Ýaponiýada, Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna, Günörtü Koreýada, Niderlandlarda, Çekiýada, Büyük Britaniýada we Hytaý Halk Respublikasyna öňdirilen Döwrewap lukmançylyk maksatly enjamlar bilen üpçün edilenler. Döwlet öz raýatlarynyň saglygy we awadançylygy barada hemişe alat etmeliler. Jemgyýetiň sagdynlygy döwletiň kuwatynyň binýadyny emele getirýär diýip hormatly prezidentimiz ýygyderli belleýär. Şundan ugralanyp bir karar watanymyzda adamyň saglygyny goramak hemde olaryň ömrüniň ortaça dowamlylygyny artdyrmak boýunça ähli şertler döredilýär we anyk çäreler görülýär. Iň häzirki zaman lukmançylyk we bejeriş öňnaş merkezleriniň ulgamyny döretmek boýunça giňerimli işler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiz täze hastahananyň işi lukmançylyk hyzmatlary bilen tanışlygy tamamlap, soňra ministrler kabinetiniň göçme meclisine geçirdi. Salam hormatly minister kabinetiň agzalary, salam hormatly adamlar, biz de şuun minister kabinetiň göçme meclisine geçirýär. Meclisi ýurdumyzyň saglyk goraýyş ulgamynyň maddenjany binýadyny mundan beýlekde ösürmek boýunça ýakyn wagtda öňümizde durýan wezipelere seredildi. Şeýlem käwrem mesele ağlar, maslahatlaşar. Hormatly minister kabinetiň agzalary. Biz ýurdumyzyň ýylatynyň saglyk ýagdaýyna hemişe uly üns berýär. Şoňra bu urda kabul edilen saglyk hem döwlet maksatnamasyny netijeli ýerine ýetirýär. Ýa-ni ýakyn ahal olaýatynyň bagawat şäherçilerine ulanmaga berilen Döwrewap şifahana munuň hem ýene-de bir suwutnamasy.
Näçeden bilşiňiz ýaly ýazky döwürde dünýäde koronavirus pandemiýasy giňden ýaýrady. Bu ýokunşam bütün adamlaryň awadaşyny uly howp salýar. Şoňrada dünýäde ýiti öýkün sowuklamasynyň ýüze çykan ilki jüňlerinden ýurdumyzda öňüni alys çäreler hem öz wagtynda geçirilip başlandy. Raýatymyzyň saglygyny ogramak üçin ähli zerur işse amala aşyryldy. Döwlet terýeti aýratyn gödögçüligi alandy. Terýetde zerur şäklendirmeler giýirilip, raýatyň saglyk ýagdaýyny hem gödögçüligi güýçlendirildi. Bu ählem gurluklaryň işim sağlaşykly ýogly goýuldy. Ortam ýokary okuw mekteplerine hem sağlar baglarına ýa-da kärhalaryna beýlik jemgyýetçilik ýerlerine ýansylanyş hem işleri ýygyları alnyp baryldy. Zira olan derman hem sarp ediş tirişlerleri, lukmançylyk enjamlary anyklaş hem de beýlik zerur hem tirişleri ýeterlik meşgulde satyn alındy. Paýtagtymyz Aşgabat hem welaýatlarda karantin tertip hem çärelerini berja etmek üçin ýürütüm bölümler açyldy. Näýle tarapynda şahsy arasaçylyk hem düýünlerini berja etmek boýunça giňden wagt anetihat hem düşündürüş işleri geçirildi. Biziň ýolumyz bu urda hemişe beýleki döwletler bilen tejribe arşyp durýar. Birleşik Milletler Guramasy onun düzümleri hem de bütün dünya sağlık uğraş, koruması bilen aslanşıklı hem hizmetdaşyk edip gelýär. Bütün dünya sağlık uğraş korumasının vekiliyetinin ýolumyzda bolup, ýokunç keselleri garşy görülen çäreler bilen ýakyndan tanışmak da muhim aýdyň mysal bolup durýar. Bir gurama bilen bilelikde koronavirus keseliniň garşysyna görüşmek boýunça ýurdumyzyň taýýarlygyny mümkin etmek hem meýillenmesi düzülli we tasdiklandy. Adamy jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly gazaplanýan Türkmenistan insan saglygyna howp salýan şeýle wahymyň garşysyna görüşmekde dünýäniň ähli döwletleri we halkara guramalaryň hyzmatdaşyk etmek üçin hemişe de açykdyr. Hormatly minister kamýanyň agzalary, hormatly adamlar, Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa garşy ählem zerur çärelere görmek dowam edýär. Geçirilen öňüňalyş işleri netijesinde henüde seni ýurdumyzda koronavirus ýokunjy bilen kesellemek hem ýagdaý hasaby almady. Bu ören gowundurjy ýagdaýdyr hem biziň uly üstünlüğümizdir. Ýöne biz bu meselede arkaýynda bolmaly däl, gaýtan alyp bary işlemeli. Bundan beri ahim hasem berkitmeliler. Ne şonu gökte Petrawynyň azgan şäherçesinde ulanmaga berilen hem şu hasagana dürli howply hem ýokunç keselleri öňüne almak hem olary bejermek boýunça ýurdumyzda anyk hem işlem alyp barlyanyň ýende hem mysallar. Dünýäniň özüne döwlet iň kämil lukmançylyk enjamlaryny üçünde bilen täze hasagana ýokunç keselleri wagtynda ýüze çykarmaga we bejermäge hem olaryň öňüne almaga raýatymyza ýokary hili saglyk uğraş hyzmatlaryny etmäge mümkinçilik berer. Iki ornuň hasaganada ýokunç keselleri anyklamak we bejermek üçin zerur bölümler hem de barlyk hanalar işler. Şular ýaly döwrap lukmançylyk idaralarynyň gurulyp ulanmaga berilmegi ýurdumyzyň saglyk uğraş ulgamyny ösürmek üçin döwletiň tarapyndan ählem zerur şertden hem döwletleriniň şaýatlyk edýär. Biz saglyk uğraş ulgamynyň maddi enjamyny binýadyny berkitmek boýunça alyp baran işlerimizi gelecekde dowam eder. Raýatymyzyň saglygyny goramak, ýurdumyzda saglyk awadaşyny üçin etmäge dürli ýokunç keselliň öňüne almaga hemişe de uly ähmiýet berer. Ne hormatly adamlar, men fursatdan peýdalanyp şeýle jaýyp hem lukmançylyk idarasynyň ulanmaga bermek bilen ýurdumyzyň saglyk uğraş işgärlerini tüýsürekden gutdaýar. Olara berk jan saglygyny
maşgala wadançylygyny hem insan sağlygyny uğrama alyp baran asly işlerini ol üstünlükleri arzu edýär. Muhtarym adamlar, men ýakyn wagtda şular ýaly bir näçem döwrüp Lukmançylyk idarasyny gurmagy hem ýurdumyzyň hökümetine tapşyrýar. Ýani olar şulardan ibaratdyr. Birinji, sağlyk döwlet maksatnamasynyň esasy ýöregileri ilatymyzyň sağlygyny düýpli golandyrmakdan we hem raýatlaryň ortaçy ömür dowamyny uzatmakdan ibaratdyr. Halkara ölçeklerinin en ýokary talaplaryna laýyk gelen sağlyk uğraş hyzmatlaryny ösürmekdir. Hormatly adamlar, biziň sebätimizde bilişiňiz ýaly ören wajyp mesele ýagny araly halas etmek hem soragydyr. Hemne şondan uğralyp ekologiýa, fiziologiýasy keselerini öňüne almakda Lukmançylyk binýatlyk esasy bolup durýar. Tiýat bilen adamyň ýödary gatnaşanyň umumy hem sağlaşygyny döredýär. Aralýaka zoolog ýaly oňoýsuz howa şertleri bolan sebäpleri keseleriň öňüne almak netijeli usullary we serişdirleri aýratyn mühim ähmiýetde eýe bolýar. Şoň üçin ýurdumyň hökümetine Aşgabatda fiziologiýa ilmi kliniki merkezli täze hastahanany gurmagy tapşyrýar. Bu hastahana ýokunç däl keselleriň öňüne almak, olary bejermek üçin hem giň mümkinçilikleri döreder. Şeýlem, hastahanada aralan adam saglygyna ýitirýän yarama täsirlerini öwrenmek boýunça işler geçirirler. Bular boýunça okuwlar we almy hem barallar alınıp barlar. Hem bir meseleler boýunça men şu wagtda Türkmenistan Alımlar Akademiýasynyň prezidentine we Türkmenistanyň Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektoryna ýürlenýär. Şonuň bilen bagly sağlyk uğraş hem derman senaty ministrligine ýokunç däl keselleriň öňüne almak we olaryň garşysynda görüşmek boýunça täze milli maksatnamany taýýarlamagy tapşyrýar. Bu maksatnamany Daşary işler ministriniň hem araly halat etmek boýunça alyp bilen hem işleri bilen utgoşdurmaly. Şeýle men ýurdumyzda virusologiýa, bakteriologiýa we epidemiologiýa almy öňümçilik merkezini gurmagy tapşyrýar. Bu merkez sağlyk uğraş epidemiologiýa, molekulyar mikrobiyologiýa we immunologiýa ýaly ugurlaryny düýpli almy barlyklar hem alyp barmagy mümkinçilik berer. Merkezde epidemiologiýa, molekulyar biologiýa, virusologiýa, bakteriologiýa, gen inženeriýasy, biotehnologiýa, ekologiýa we biologik howpsuzlyk bagatda düýpli almy barlyk işler hem alınıp barlar. Geçirecek bu almy barlyk işlerine keselleriň tebii ojaklaryň epidemiologiýasyny olary dörüjileriň genetikasy öwrenmek, molekulyar biologiýa we immunologiýa boýunça biotehnologiýa we nanotehnologiýa usullary keskitlenir. Ikinji şeýlemen ilatymyzy derman serişlerini dogry üçün etmekden maksady bilen ýurdumyzda derman öndüren bir näçe täze fabrik gurmagy tapşyrýar. Ýa-da bolsa men Türkmenistanyň sağlyk uğraş hem derman senaty ministri hem ýokunç keseler arşy görüşen adatdan daşary toparyň ýolbaşçysy Amany Pesowa söz berýär. Köp sag bolun, çuňur hormatlanýan mertebeti belen prezidentimiz. Siziň tagallaňyz bilen Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Yganda owasynda gurulan we şuň Akpataňyz bilen açylan 200 orluk Ahal welaýaty ýokunç keseller hastahanasynyň ulanmagy berilmegi bilen sizi ýurdumyň ähli saglyk uğraş işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden gutlamagy uly hormat bilen sizden haýyş edýär. Siziň ilatymyň saglygyny goramak, keselleriň öňüne almak, milli lukmançylyk ulgamynyň madden jamlaryny binýadyny pugtalandyrmak,
we taglyk oruç işgärleriniň durmuş gorawlygyny ýokarlandyrmak babada alyp barýan il ýurt bähwitli işleriňizde uly türlükler, janyňyň sag, belent başyňyň aman bolmagyny tüýt ýürekden arzu edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň başlangyçlaryňyz esasında härki döwrüň wekimlerini hem de hoplarını, şolhanda COVID-19 bilen bagly hoplara garşy görüşde ýurdumyz dünýä nutgalyk tejribe toplady. Ýurdumyzyň koronavirus ýokunjyna garşy görüşmekde galanan tejribelerini dünýä döwletleri bilen paýlaşmak hem de özara ilalaşyk çögükler taýýarlamak boýunça bir tarap döwletimiz halkara başlangyçlarynyň bir näçesi bilen çykyş etdi. Arkada prezidentimiz, siziň berýän tawşyryklaryňyzdan, ýerli hemaýet goldawlaryňyzdan hem de döretip beren giň mümkinçilikleriňizden uğrar. Ýokunç keterleriň öňüni almak boýunça ýurdumyzda netijeli epidemiologik gödäwçilik ulgamynyň işi ýola goýuldy. Raýatlarymyzyň saglyk ýagdaýyna gödäwçilik etmek üçin ähli mümkinçilikler döredilip bu işler dowam edýär. Çuňur hormatlanýan milli liderimiz, siziň başlangyjyňyň etapynda kabul edilen saglyk döwlet maksatnamasyna şu ýyl 25 ýyl dolýar. Bu döwürde maksatnamany amala aşyrmakda, ýurdumyň saglyk oruç we derman tenatyny ötürmekde we ýokary derejelere çykarmakda, bu urda halkara gatnaşyklaryny geňetmekde belent tepkitleri etildi. Hormatly prezidentimiz, ýaňy ýakynda siziň hut öýüňiziň gatnaşyp AK Partiýanyň bilen paýtagtymyzda halkara ýamçyketlerini bejeriş we estetika merkezlerini, Ahal welaýatynyň Akbuda etrafynda saglyk binasynyň, Bahawa çypahanatynyň we bu çypahananyň işgärler üçin ýaşaýyş sanynyň ulanmagy berilmegi biziň bu ýytonjymyzy hatda artdyrdy. Ilatymyz dünýä öňlerine laýyk gelýän bejeriş öňnaşy hyzmatlar bilen üpçün edilýär. Şoňa görä-de häzirki zaman lukmançynyň iň döwri wagt tehnologiýalaryň adamlaryň saglygyny berkitmekde ulanmagyny üpçün etmek maksady bilen ýürek damar, nerv, endokrin, iými tindiriş, dayanç hereket ediş we beýleki beden agzalarynyň dowamly ketellerini geçiren nätaglaryň, operasiýa geçiren nätaglaryň saglygyny, ýokunç ketellerden soňra dören gaýry ödülmeleri diketmek işlerini amala aşyrmak zerur bolup durýar. Arkada prezidentimiz, şu beýan edilenler bilen baglykda türlü ýokunç we ýokunç däl ketellerden operasiýa bejerilerinden soň raýatlaryň saglygyny diketmek üçin paýtagtymyzda halkara köpürli dikeldiş, tagardyş merkezini gurmagy hem ýardym bermenizi uly hormat bilen sizden haýyş edýär. Belent mertebeli prezidentimiz, şunda baral pursatda siziň AK Partiýanyň bilen işe girilýän 200 orluk Ahal welaýat ýokunç keterler hatakanatynyň hormat kitabyny ýazgy galdyryp bermenizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Arkada prezidentimiz, siziň Halik hökmünde bize berýän gymmatly maslahatlaryňyzdan we tawşyryklaryňyzdan uğral. Mundan meýlek hem ilatymyň saglygyny goramak we ömür dowamlygyny uzatmak, saglyk oruç ulgamyny putalandyrmak, ýurdumyz ýokunç keterleriň aralaşmagyny goramak boýunça ähli ministrlikler we pudoklaryň dolandyryş edaralary bilen bilelikde öňnaş çärelerini toplumlaryň geçirjekdigimiz barada inandyrmalarymyzy kabul etmeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz hemişe belent bolsun. Arkada prezidentimiz. Hormatly adamlar, Amany Peswň ýerinde täze dikeldiş, sagallyş merkezi hem hasahana gurmak barda beren teklifim men dolu surat gollaýan, ýani maksada laýyk dip hasaplayan o hem bu hem hasahanany gurmak barda hökümetiň agzalaryna hem tawşyrýar. Ýa-da bolsa uly höwes bilen hormat aqtany hem öz golumy çekýän şeýlemsiň ähliňizi we mehriban halkymy ýetip gelýän bir tarapyň şanly 25 ýyl bilen tüýşürekden gutdaýan mehriban halkymy size esasy bir jan sağlygyny bir karawatamyň bundan beýerlikden güllä sorunam alyp baranymy işleňiz uly üstünlikleri arzu edýär. Hormatly adamlar, hormatly minister kabinetining agzalary, biz şunuň bilen minister kabinetining göçme meclisini geçirip oturýar. Köp sag bolun.
Tutyan toylarıma savvar arkada. Sen boynunda gülle aşar bağzama. Tutyan toylarıma. Mehriban arkadağımız himmeleri şanlı vaka bilen yine de bir yolu kutlap, Hastahanan işgärlerine täze abturoglaryň açarlaryny goşurdy. Hemde lukmanlara asyrly işlerine üstünlükleri arzu etdi. Hormat prezidentimiziň ýokunç keselleri hastaxanasynyň işgärlerine sowgat beren täze abturoglary milli dep desurlarymyz esasynda kabul edilip, ýurdumyzyň saglyk goraşlygymynyň ähli işgärleriniň adyndan Mehriban arkadağymyza alkyş sözler aýdyldy. Soňra paýtagtymyzda ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerini ýakynda açylyp ulanmaga berilen Güldemin Söwda merkezinde bugünkü şanly waka münasibetli toý sadakasy berilip, onu il agzybirligi, ýurt awadançylygy, Mehriban arkadağymyzyň ýurdumyzyň mundan meýlekde hasy gülle besmek ugruna alyp barýan il ýurt behwetli tutumly işleriniň rewaj almagy dilek edildi. Şugun video aratnaşyk ulga markaly Türkmen Britany Söwda ykdysady mejlisi geçirildi. Onu hyzmatdaşlygyň esasy ugrulary ara alynıp maslahatlaşyldy. Duşukda taraplar iler tutulyan uğurlar boyunça iki ýurdun aratyna gatnaşyklaryň mundan meýlegem ösürilmegi we şoňlaşdyrylmagy bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Hususan Söwda ykdysady, maliýe hyzmatdaşlygy hemem iş uğurlar gatnaşyklaryň berkidilmegi boýunça meseleleri seredilip geçildi. Mundan başga da mejlisiň başynda Britan tarapy, Türkmenistanyň we Büyük Britaniýanyň iş uğurlar toparlarynyň aratynda hyzmatdaşlygyň berkidilmegine, şol sany Britan kompaniýalarynyň bilelikdäki tatlamalary gatnaşmaklaryna gyzyklanma bildirdi. Şeýle-de iki döwletiň aratyna Söwda dolanşygynyň ösürilmegine gönükdirilen teklipler ara alynyp maslahatlaşyldy. Duşukda taraplar bu gepleşikden iki ýurdun ykdysady ulgamyna gatnaşyklarynyň berkidilmegine itergi berjekdigine ynam bildirdiler. Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dolug tiýarly ilçisi bilen Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministriniň aratyna video aratnaşy arkaly duşuk geçirildi. Duşukda iki ýurdun aratyna sport we ýaşlar siýasaty ugrulary boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlyk meseleleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Ýokary guramaçylyk häzir günürde geçirilýän ýarışlarda aýdyň görünýär. Ýarışlar kemilleşmek babatda da ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip türgünläriniň arasyna geçirilýän ýarışlar tejribeleň artmagy bilen birlikde sagdyn durmuş ýörgüsiniň rowaşlanýanyny äşgär edýär. Talipleriň arasynda özara ýoldaşlyk duşuklaryny giňermerliýär. Baky taraplamyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli Türkmen döwlet binagarlyk guruluşyk institutyny bu ýokary okuw mektebiniň topary bilen Türkmenistanyň injener texnik we ulu kommunikasiýalar institutynyň basketbolçylarynyň arasyna geçirilen ýoldaşlyk duşugyny işin häsiýet maksus boldy.
Talipler özara ýaşmak bilen özleriniň ukuyupdyr başarnyklaryny görkezdiler. Gyzykly duşuklaryň netijesinde ökdeler öňe saýlandylar. Ýurdumyzda Mehriban Arkadamyň ýol başçylaryna sport ulgamyna alınıp barlayan işlerden ruhlanan talipler ýarşlarda özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Şeýle ýarş Matumrad Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilip, olu ýokary ruh bilentligi besendi. Ýarşlaryň ýygydyly geçirilmegi ýurdumyzda Mehriban Arkadamyň ýol başçylygyna sportun hememe köpçülikli meden terbiýanyň giň gärmde ösdürilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtymyzda Aşgabatda 13-nji noýabrda saat 20-den 14-nji noýabrda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışýarum. Balkan vilayatyna üýtgä ýağmurlyk howa bolup, günorta ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 10-15 gradus. Kenariýa taraplaryna 7-10 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyna üýtgä ýağmurlyk howa bolup, günorta ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine norlan 5 gradus maýl, gündüzine 8-13 gradus maýl bolar. Mary vilayatyna üýtgä ýağmurlyk howa bolup, günorta ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 8-13 gradus maýl bolar. Liverpool vilayatyna üýtgä ýağmurlyk howa bolup, günorta ordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus maýl, gündüzine 6-11 gradus maýl bolar. Daşow vilayatyna üýtgä ýağmurlyk howa bolup, Demirgazyk ordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus maýl, gündüzine 2-7 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgä ýağmurlyk howa bolup, günorta ordan teleskopda 8-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 3-5 gradus, gündüzine 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumda boýunça noýabr aýynyň 14-üne magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany arşylýar. Eri watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň hadadan 6 götürüm artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem güýüz pasanyň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasala wura geýinmegi maslahat berýär. Mehriban ilaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanymy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşlerin ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edidileşer.